Türkmenistanda adatdan daşarı güýçli aýadly howa dowam edýär. Ýurdun käbir sebitlerinde howanyň temperaturasy rekord derejelere çenli aşaklady. Marwe Lewap vilayetlerinde ýyladyş gaz we elektrik üçünçüligi juda pes. Ilat ýylanmakda kynçylyk çekýär. Köp owalarda ýaşaýjylar odun ýakyp ýylanýarlar. Aýadly howa mekteplerde okuwlaryň näresmi ýatyrylmagyna, jemgyýetçilik transport serişdeleriniň üçünçüliginiň bökdömegine hem getirdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 13-nji ýanwarda ýurdun dürli sebitlerinden maglumat berdiler. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň habaryna görä, Marynyň Serhedawat şäherinde 13-nji ýanwara geçilen giýje howanyň temperaturasy -27 gradusa çenli sowady. Bu sebitde howanyň temperaturasy hasaba alınıp başlanaly bäri iň pes ikinji görkezüjidir. Sebitde iň pes görkezüji 1905-nji ýylda hasaba alınıp, şonda howanyň temperaturasy -33,8 gradusa çenli aşaklapdy. 2008-nji ýyldaky aýadly kışda Serhedawatda bu görkezüji -26,17 gradusa deň bolupdy. Häzirki aýadly kış welaýatyň tas ähli ýaşaýjysy üçin agyr geldi. Hususan da çetki owalarda gaz, elektrik üçünçüligi juda pes. Elektrik ýa gaz peçlerini ýakyp bolmaýar. Köp owada elektrik we gaz üçünçüligi düýbinden ýok. Türkmenistana etrafynyň Zähmet Taýhan birleşigine gazyň we togyň güýjüniň gaty pesligi sebäpli gaz we tok peçlerini ulanyp bolmaýar. Adamlar ýylanmak üçin odun satyn alyp ýakmaly bolýarlar. Bir teleşki odun 1000 manatdan satylýar. Dip Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy aýtdy. Sakarçaga etrafynyň daşky owalarynyň köpüsine düýbinden gaz barmaýar. Hatda gaz turbalary hem çekilmedik. Çasgyn owasynyň ikinji bölegi ojor, odun we uly malyň teregini ýakyp günlerini görýärler. Adamlar öýüň içinde gyş ýeginmaçlaryny giyip, ýagny galyň penjeklerini çykarman oturýarlar. Öýler gaty sowuk giýjelerini hasta sowaýar diýip Sakarçagaly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda häkimetler tarapyndan sebitin gaz çekilmedik owalarynyň ýaşaýjylaryna ýeňillikli bahadan gaz balonlary paýlanyp başlandy. Ýöne bular gaz turbalary çekilmedik owalaryň ähli ýaşaýjysyna berilmeýär. Täzemellik ýerlerine jaý salan ýaşaýjylar özleriniň oba resmilerini arda tapşyryp özleriniň şol ýerde ýaşaýanyny resmileşdirmedik bolsa onu olur ýeňillikli bahadan gaz turbalaryny alyp bilmeýärler. Şeýle ýaşaýjylaryň sany az däl. Hökümetiň paýlayan gaz balonlary 100 manat bolup olaryň bazardaky narhy 500-600 manat aralygyna ýetýär. Dip habarçy aýtdy. 13-nji ýanwarda Türkmenistanyň orta mekdeplerinde gyş diň jalyş günleri tamamlanyp, okuwlar gaýtadan başlady. Köp muallim ýurdun bilim ministrliginiň mekdeplerdäki gyş diň jalyş günleriniň möhletini uzaltmagyna garaşandygyny aýdýar. Ýöne bu ýagdaý garaşylany ýaly bolmady. Muňa garamazdan marly enatalaryň köpüsi çağalaryny mektebe uğratmady. Muňa mekdeplerde ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemezligi, sınıf otoglarynyň juda sowuk bolmagy sebäp boldy. 13-nji ýanwarda giýje ýurdun Gündoğur Demirgazyk welaýatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherinde howanyň temperaturasy -25,14 gradusa çenli sowady. Meteo jurnal neşri munyň sebitde howanyň temperaturasy hasaba alınıp başlanaly bäri. Ýagny 1894-nji ýyldan bäri iň pes görkezüjidigini aýdýar. Bu 129 ýylyň içindäki iň pes temperatura. Öňkü rekord derece mundan 123 ýyl ozal hasaba alınıpdy. 1900-nji ýyldaky şol görkezüji -23,18 gradusa deň bolupdy diýip neşir ýazýar. Marlylaryň güýçli aýadly howa bilen bagly ýüzüňiz bolýan bökdönçlükleri Lewapda hem gaýtalanýar. Bu sebitde hem ilat gaz we elektrik üçünçüliginiň pesligi sebäpli ýylanmakda kynçylyk çekýär. Çerji etrawynyň Watan Lewap ýa-CDP we 8-nji mart owalarynda gaz we elektrik peçleri zordan işleýär. Dip sebitdäki habarçy aýtdy. Türkmenawatda hem köp gatly jaýlara çekilen merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Hatda olarda elini hem ýyladyp bolmaýar. Köp adam gaz ýa elektrik peçlerini ýa-da gaz plitalarynyň gözeneklerini ýakyp goýup öýlerini gyzdyrýarlar. Sebitin orta mekteplerinde de mardaky ýagdaýlar gaýtalanýar. 13-nji ýanwarda mekteplere diňe muallimler bardy. Aýadly howa köçe ýol hereketine hem täsir ýetirdi. Ýollarda köp awtolow hatardan çykyp öçüp galdy. Şäherdäki jemgyýetçilik awtobuslarynyň sany hem azyndan 50 göterim azaldy. Muňa açyk meýdandaky duralgalarda goýulan awtobuslaryň aýadly howa sebäpli doňup hatardan çykmagy sebäp boldy. Bu ýagdaý işe gidýän adamlarda transport bökdönçligini döretdi.
Adamlar hususy içiligindäki awtobuslar bolmasa näme ederlerdi bilmedim. Entegem şolar adamlaryň dadyny yetişdiler. Dip habarçy bu awtobuslaryň gijelerine ýapyk giňişlikde goýulyp aýazly howadan gorulýandygyny hem aýtdy. Paýtagtdaky habarçy jemgyýetçilik transport serişdeleri bilen bagly bökdünçlikleriň aşawatda hem dörendigini aýdýar. 13 ýanwarda ýerden paýtagtyň köçelerine çykan awtobuslaryň sany juda az boldy. Ýaşaýjylar wagtynda işe we okuwa baryp bilmediler diýip paýtagtdaky habarçy bellidi. Türkmenistanda şu hepdäniň başyndan bäri adaty bolmadyk aýazly howa dowam edýär. Türkmen medeniýeti bu barada gysga maglumat berse-de, munyň bilen bagly ilatyň ýüzüňiz bolýan kynçylyklar barada hiç sat aýtmaýar. Günnäger Sebtiň administrativ merkeziniň resmileri üstümizdäki ýylyň dowamyna geçiriljek köpçülük çärelerine gatnaşmagyň tertibi bilen bagly käbir täze üýtgetmeleri oglan edýärler. Edara karhanalaryň ýolbaşçylaryna köpçülük çärelerine äýnekli we saýawanly gatnaşmak gadagyn edilýär. Şeýle-de mundan welek çärelere diňe 40 ýaşy ýetmedik zinanlaryň gatnaşmalydygyny utalýar. Häkimetler beýlekkä bir ugurlar bilen bir hatarda ýeni bir gezek aýal gyzlary gödäwçilik meselelerini üntü çekýärler. Türkmenabadyň şäher häkimligi 12-nji ýanwarda üstümizdäki ýylyň köpçülük çärelerini ara alyp maslahatlaşdy. Ýygnakda ýylyň dowamyna geçiriljek köpçülük çäreleriniň tertibi bilen bir hatarda beýlekkä bir meseleler, şol sany häkimetleriň aýal gyzlara degişli milli libas talaplary ýene bir gezek nykdaldy. 12-nji ýanwarda Türkmenabad şäher häkimligine uly ýygnak geçirildi. Duşugy döwlet edara karhanalarynyň işgärleri we ýolbaşçy düdümleri gatnaşdy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Ýylyň dowamyna geçiriljek köpçülük çäreleriniň guramaçylyk işleri şol bir wagtda edara karhanalarda aýal gyzlaryň özlerini alyp barşyna gödäwçilik meseleleri ýygnagyň gün tertibine girdilen esasy ugurlar boldy. Köpçülük çärelerine gatnaşýan aýal gyzlar ýakaly, uzun köýnek giýmeli, milli öýme dakynmaly. Çärelere gatnaşýan ýolbaşçy düzüme dabaralaryň dowamynda äýnek dakynmaklyk we saýawan götermeklik gadagyn edilýär. Şeýle-de çärelere diňe 40 ýaşa ýetmedik zinanlaryň gatnaşmalydygy bellenip geçildi. Diýip bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen resmileri her ýyl baş maksady döwlet siýasatyny mahabatlandyrmakdan we wagt etmekden ibarat bolan köpçülük dawaralarynyň tertibini tasdikleýär. Şeýle dawaralara büdjet işgärleri köplenç mejburi gatnaşdyrylýar. Türkmenabadyň şäher häkimligine geçirilen ýygnaga gatnaşyjylar öňki ýyllardan tapawutlykdy. Bu ýyl has köp çäräniň meýilleşdirilýändigini aýdýarlar. Duşugyň dowamyna dawaralaryň guramaçylyk işlerinden bir hatarda edara karhanalarda aýal gyzlaryň iş ýerlerini özlerini alyp barışlaryna gödäwçilik meselelerini hem seredildi diýip büdjet işgärleri aýdýarlar. Türkmen häkimetleri hususan soňky bir ýyl töwereg wagt bäri zinan raýatlary olaryň iş ýerlerini özlerini nähili alyp barmaldyklaryny, nähili egneş giýmeldiklerini, haýsy gödäwlik serişdelerinden peýdalanyp özlerini nähili serenjam bermeldiklerini gödäwçilik etmegi mühim zerurluk hasaplaýar. Türkmenabadda geçirilen ýoňakda häkimetler zinanlaryň iş ýerlerini özlerini alyp barışlaryna gödäwçilik etmegiň wajypdygyny ýene bir gezek nutadylar. Tebit ýolbaşçylaryna görä aýal gyzlar iş ýerlerinde milli libaslarda bolmaly, öýme ýa-da ýaglyk dakynmaly, saçlaryny boýamaly däl, ýasama dyrnak goýdurmaly däl, dyrnaklaryny ösdürmeli däl we ýasama kirpik goýdurmaly däl. Şeýle-de aýal gyzlaryň saçlary öýmeleriň ýa-da ýaglyklaryň aşagyndan köp görünmeli däl. Zinanlaryň saçlarynyň köp bölegi öýmeleriň ýa-da ýaglyklaryň aşagynda bolmaly. Şäher häkimligine geçirilen ýygnaga gatnaşyjy ýolbaşçy düzüme öz garamagyndaky işgärler bilen ýygnaklary geçirmek we bu meseleleri gozgamak tapşyryldy. Ýygnakda türkmen zinanlarynyň aklagyna has köp üns berildi diýip büdjet işgärleri aýdýarlar. Köpçülük çärelerine zinanlar gök we gyzyl köýnekleri giýmeli edilýärler. Şeýle-de çäre gatnaşýan aýal gyzlaryň milli öýme ýa-da ýaglyk dakynmaklary gaýta-gaýta nutuldy. Türkmenabad şäheri prezidentiň saparyna taýýarlyk görýär. Serdar Berdimuhammedowyň Günnäger welaýaty barjagy barada resmi maglumat berilmedik hem bolsa yerli häkimetler ýylatyň gatnaşmagynda ýowar gurnap şäheri timarlamak, bezemek bilen meşgullanýarlar. Ýowar gatnaşýan adamlaryň aýdyşyna görä prezidentiň libaba 20-nji we 30-njy ýanwar aralygynda barmagyna garaşylýar. Şu sebäpden Türkmenabadyň aeroportdan gaýdan köçeleri we olaryň töwerekleri timarlanýar. Bu arada Azatlyk habarçysy 10-njy ýanwarda şeýle maglumat berdi.
Prezidentin lebap vilayatyna iş saparyny amala aşyrjagy barada aýdylandan soň Türkmenabadyň halkara aeroportundan gaýdýan arkada köçesiniň ugrunda yerleşýän 40 ýaşaýyş jaýyndan ibaret toplumda güýçlü depginde iş alınıp barylýar. Dip habarçymyda aýdýar. Ol edilmeli esasy işleriň binalaryň daşdan synlanda kämil bolmagyna degişlidigini belliýär. Şol arkada köçeden geçip barýarka jaýlaryň ähli äpişgelerinde hökman tutup bolmaly. Häzir tapan zatlaryny berkidip goýdular. Dip habarçy aýdýar. Bu köp uğurlu jaýlar dekabrda bitaraplyk bayramçylygyna gabatlanyp dawraly ýagdaýda açylypdy. Habarçylar jaýlaryň gyssa gara entek doly taýin bolmanka ulanylşa berilendigini aýdýarlar. Jaýlaryň içi çala renklenip pethili materiallar bilen oňuruldy. Lagym üçünçüligi işlemýär. Dip habarçymyz şu sebäpden täze jaýdyň sanlyca hojalygyny göçüp baranlygyny aýtdy. Onun sözlerine göre 40 jaýyň 1200 kwartirasyndan diňe 20 çemesinde adamlar ýaşaýar. Olaryň jaýlardaky esasy oňoýluklar bolmadan kösenýänligini habarçy belledi. Türkmenabatdaky habarçylaryň ýene bir aeroportuň ugrundaky bu ýaşaýyş toplumunda jaý alan eýelerinden gyssagly duýduruş edilenligini habar berdi. Olardan tiz aýnalary daşyndan ýapýan jalüz ýagny demir saýawan oturtmak talap edilipdir. Jalüzi goýdurmaly diýip buyruk geldi. Hemme hojalyklara telefon edip çağırdylar. Bu gural öňem gymmatdy. Her aýna 1000 manatdan düşýär. Indi bu habardan soň onu satýan dukanlar birden bahalary tas 2 hisse gymmatlatdylar. Diýip habarçymyda aýtdy. Türkmenabadyň arkada köçe temadamy häkimetleriň öňs merkezine düşýär aýratyrnyň prezidentiň saparlarynyň öňýany aeroportdan gaýdýan bu köçe arasalanýar, ýolýar, gumbatan ýerlerine çagyldaşlar düşelýär. Yol ugrundaky ähli zatlar ışıklandyryş sütönleriniň çyralaryny çenli etki bilen elde ýolýar.